Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 10-njy ýanwary. Hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jemgypleşigimizi dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýowşan Anna alyp barýar. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň we iň köp dinlenen gepleşikleriň bäşliklerini Farawyň polisiýasy häkimligiň öňünde ýüşen adamlary gowgalan etmekde aýyplady. Taliban söwüşçüleri Owgan çagyny türkmen eskeriniň goşagyny tapanlyklaryna aýdýar. Berdimuhammedow internetdäki dürli maglumat çeşmelerini bir çäklendirmegi tapşyrdy. Gazagystanyň protestleriň fonuny mardy gödökçülük güýçlendirildi. Aşgabatyň ýaşaýjylary çörek almak üçin 1 saat 3-de Nowata durýar diýen atlan çap edilen habarlar we gepleşikler girýär. Şeýle-de dinleýijilerimiz Balkan prezidentiň saparyna taýýarlanýar. Çöllü Emel Çopan goşu döredilýär. Lewagyň häkimiýetleri owa ýaşaýjylarynyň jaýlaryny ýykyp, olaryň ýerine täze ekin meýdanlaryny öredýär diýen atlan çap edilen gepleşiklerimizi köp dinläpdirler. Bu hepde Azatlygyň web saýtyna giren tomoşaçylar COVID-19 pandemiýasynyň soňy bolarmy ýa bu mydamlykmy diýen atlan çap edilen videony köp görüpdirler. Azatlygyň okujylary we dinleýijileri 1922-nji ýyl Russiýanyň we goňşy ýurtlaryň maňlaýyny araldan ýyl Aşgabatyň ýaşaýjylary çörek almak üçin 1 saat 3-de Nowata durýarlar diýen atlan çap edilen maglumatlary reaksiýa bildirip öz pikirlerini aýtmaga synanypdyrlar. Gep başynda hem aýdyşymy diýäli, bu hepde Azatlygyň web sahypasyny iň köp okulan habarlaryň, köp dinlenen gepleşikleriň bäşligine Farab polisiýasynyň häkimligiň öňünde ýüşen adamlary gowgalan etmekde aýplamak barada habar we gepleşik hem girýär. Azatlygyň habarçylarynyň maglumatyna görä, Lewap sewitiniň 200 çemesi ýaşaýjysy Farabda etrap häkimliginiň binasynyň öňüne gelip, döwletiň keskitlen wagtyndan satylýan ady önümleriniň bahalarynyň gymmatlamagynyň nägilelik bildirmäge synanyşyk edipdir. Türkmen häkimiýetleriniň ýylla owa huzurlugyny ýokary hasyl alynýanlygy, importyň ýerini tutýan, şoň bilen birlikde eksport edilýän önümleriň möçlerini artdyrýanlygy barada berýän maglumatlaryna garamazdan yerli synçylar Türkmenistanyň owa huzurlugynyň çökerlendigini öňe sürýärler. Owa adamlar bolsa dowamly garyplaşýar diýip Azatlyga gelip gokşan habarlarda aýdylýar. Hünärmenleriň pikirçe, bu hökümetiň bazar iqtisadiýatyna geçilýändigini aýdyp, hakykatda monopoliýany güýçlendirmegi, reformalara ýol bermezligi bilen baglyp bilinýär. Mundan başga, haraply ýaşaýjylaryň azyk narhlarynyň ýokarlanmagyny bildiren nägileligi Gazagystanyň ýangyç wakatynyň gymmatlamagy bilen başlanan köçe protestleriniň ýygyanyna gawat geldi. Bu ýagdaý häkimiýetleriň halk nägileliginiň ýokarlanmagyndan belli bir derejede alada galýanyny hem aşarat edýär. Şu aralykda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow hem güýç guruluşlaryna täze goşmaçy çäklendirme tapşyryklaryny berdi. Bu tema geçmeden kardeşim Sehranyň Farabdaky ýagdaýlar barada taýýarlan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Lewap vilayatynyň Farab etrafynda 200-e goloy adam döwletiň subsidiýalenen bahasyndan satylýan käbir adyk önümleriniň narhlarynyň ýokarlanmagyna nägilelik bildirmek üçin etrap häkimliginiň öňünde ýygnandy. Polisiýa bu ýere üşen adamlary gowzalan etmekde aýplap, atyp öldürmek bilen haýwat atdy. Bu wakanyň jikmejiklikleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Habarçymyzyň aýtmagyna görä 2022-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap etrawyň döwlet dukanlarynda ilata subsidiýalenen bahadan satylýan käbir adyk haritlarynyň narhlary 7-8 esse ýokarlandy. Ozal 1 litri 3 manat bolan paýta ýagynyň bahasy 24 manat diýilip kesitlendi. Duýdansyz güýje girdilen bu ýiti gymmatlama ilatyň arasynda nägilelikler döretdi. Netijede 200-e goloy adam öz nägileliklerini beýan edip, häkimiýetlerden haray we çykalygy gözläp 10-njy ýanwarda ýerden Farab etrap häkimliginiň binasynyň öňünde ýygnandy. Adamlar subsidiýalenen adyk önümleri
bolmasa özleriniň alýan aýlyklaryna, pensiýa we kömek pullaryna badar bahasyndan azyk satyn alyp gün görüp bolmajakdygyny aýtdylar. Olar aýlyklary, pensiýalar, döwlet kömek pullary 10 göterim ýokarlandyrylan bolsa, subsidiýalenen azyk önümleriniň 700-800 göterim gymmatlandygyny beýlediler. Adamlar aýlyklary, pensiýalary we kömek pullaryny hem şonça ýokarlandyrmagy, soňra subsidiýalenen bahalary bazar şertlerine geçirmegi teklif etdiler diýip habarçymyz şaýat bolan ýagdaýlaryny gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä raýatlaryň teklipleri häkimligiň işgärleri tarapyndan diňlenmedi. Muňa derek aradan köp wagt geçmänkä häkimligiň öňüne aýnasy garaldylan mikroawtobusda gara maska dakynan 15 töweregi ýaragly harba geldi. Olar häkimligiň binasyna yerleşdirildi. Şondan soňra etrap polisiýasynyň wekilleri bu ýere üçin adamlaryň öňünde çykyş edip olary gozalaň etmekde aýyplap atyp öldürmek bilen haýbat atdy. Polisiýa adamlara ýene şeýle köpçülik bolup gozalaň etseňiz gaty görmäň. Şu ýerde atarys, hostarlaryňyza ölüňizi hem bermeriz. Aç we dinç öýüňizde ýatyň diýdi. Adamlar gorkunjyny dargaşdylar diýip wakanyň bolan ýerdäki bir ýerli ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Häkimligiň öňüne üçin adamlaryň bir näçesi habarçymyz bilen söhbetdeşlikde işsizlik, zerarly çörek satyn almada pullarynyň ýokdugyny aýdyp, özleriniň hökümet wekillerinden haray gözläp barandyklaryny, ýöne olaryň özleri bilen hamana jenaýat şiýaly çemeleşendigini hem belledi. Polisiýa işgärleri size gozalaň etmelidigini kim aýtdy? Arkaňyzda kim durýaly soraglary hem berdiler. Hakykatdan aç raýatlaryň arkasynda hiç kim ýok. Biziň azyk almana pulumuz hem ýok. Biz haýyş bilen barsak da bize hamana döwleti agdarmak maksady bilen baran ýaly seyretdiler diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Bellesek habarçylarymyz we çeşmelerimiz ýurt raýatlarynyň resmiýlerden haray gözläp häkimlikleriň öňüne üşendigi barada mundan ozal hem ençeme gedek habar beripdi. Ýöne habarçylarymyz häkimiýetleriň adamlaryň üşen ýerine ýaragly harbalary yerleşdirmegi barada ilkinji gedek habar berýärler. Bu waka goňşy Gazakstandaky protestleriň fonunda türkmen häkimiýetleriniň ýurduň dürli künjeginde ilata gödäwçiligi güýçlendiren mahalyna gabat geldi. Habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan kanun goraýjylaryň bir näçesi türkmen hökümetiniň halkyň ayağa galmagyndan alada edýändigini aýtdy. Bu hepde Türkmen prezidentiniň ýene bir gedek internet çäklendirmelerini güýçlendirmek talaby bilen taryha girdi. Şeýle-de Berdimuhammedow 10-njy ýanwarda geçiren mejlisinde geçen ýyl bolan fazygaly wakalaryň käbirini umumlukda anyklaşdyrmazdan resmi taýdan tasdik etdi. Ýogsa bu hadiseler baradaky maglumatlar garaşsyz metduga şoltany adatlygy syzyp çykanyny türkmen häkimiýetleri olary ne tasdiklady, ne de inkar etdi. Ýöne geçen ýyl syzyp çykan maglumatlaryň arasynda diňe türkmen prezidentiniň agdan hadiseler däl, başga da agyr maglumatlar bardy. Mysal üçin Türkmenistanyny Covid-den 25.000 çemesi adamyň ýogulyny wardy syzyp çykan maglumatydy. Ýurtda galan ilatyň sanynyň juda azalyny waradaky maglumatydy. Resmi Aşgabat hiç bir açyk reaksiýa bildirmedi. Prezident Berdimuhammedow 10-njy ýanwarda beren tawsyrlyklary baradaky maglumaty kärdeşim Maksat Ataýewden dinläliň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 10-njy ýanwarda geçiren Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň giňişleýin mejlisinde ýurduň milli howpsuzlyk ministrliginden dünýä we Sowet döwletleriniň bolup geçýän harby syýasy we howpsuzlyk ýagdaýlarynyň ýerli öwrenilmegini we olaryň Türkmenistany ýetirip biljek täsirleriniň seljerilmegini talap etdi. Şeýle-de Berdimuhammedow ýonugyň dowamyny internet tulgymyna akdurly maglumat çeşmelerini çäklendirmek işleriniň kämilleşdirilmegini tapşyrdy. Döwlet telewizionýasyna görä çarşamba güni geçirilen howpsuzlyk mejlisinde 2021-nji ýylyň dowamyny harby we hukuk goraýjy edarelarda ýerine ýetirilen işleriň jemlerini garaldy. Türkmenistanyň ýeri sosial torlar şoltany Facebook, Twitter we YouTube şeýle-de Türkmenistan barada habarlary berýän garaşsyz habar saýtlary ýyllar boýu petiga astyna galýar. Galabertede Türkmenistan internetiň tüýligi boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyny iňizda gorunyna galýar. Gurbanguly Berdimuhammedow milli howpsuzlyk ministrliginden internet ulgamyny ýurdun konstitusiýony guruluşyny, jemgyýete garşy hakykaty ýoýan terrorçylygy, ekstremizmi, milletçiligi we beýleki bir kanun hereketleri wagt edýän internet çeşmelerini ýüze çykarmagy we ýurdun içinde olary çäklendirmek işlerini kämilleşdirmegi talap etdi. Şeýle-de döwlet başçysynyň howpsuzlyk mejlisinden çykyşyny milli howpsuzlyk ministrliginden Sowet ýurtlaryna bolup geçýän syýasy harby we howpsuzlyk ýagdaýlaryny öwrenmegi hemde olaryň Türkmenistany ýetirmegi ahmal täsirleriniň seljerilmegini talap etdi. Şeýle-de Berdimuhammedow daşary ýurda ýetýän Türkmenistan raýatlaryň daşary ýurtgullarynyň syýasy ekstremistik we radikal dini toparlaryň
täsirine düşmekden gorulmagyny tapşyrdy. Berdimuhammedow ýylyň dowamyna harby we hukuk goraýjy edaralarda ýol berilen käbir kemçilikleri açaçan ünüs çekdi. Olaryň hataryna Azatlyk radiosynyň ozal habar beren ýöne resmiler tarapyndan şu wagtda çenli ne tasdiklanyp ne de inkar edilen şol bir wagtda döwlet medeniýeti tarapyndan habar berilmedik bir näçe maglumat agdaryp geçildi. Ne ýa-ni ýakynda Lewap welaýatynda emeli suwully partlaýjy ferişte ýasalyp onuň ýarmagy adam pidasyna we yaralanmasyna getirdi. Diýip Berdimuhammedow Howpsuzlyk Mejlisine neden çykyşyny aýtdy. Berdimuhammedow 2021-nji ýylyň jemleri boýunça gurruna dowam edip ýol hadisasyna sedewar bolan harby awtowluk bilen bagly helakçylikli hadisany ýatlatdy. Ýöne bu hadisanyň nirede we haçan bolanyny aýdynlaşdyrmady. Ýatlasak Azatlyk radiosy iýulaýyň Aşgabatyň etegine ýerleşen halk hakydasy ýadygärlikler toplumynyň golaýyna harby awtowluklaryň ýol ulaw hadisasyna sedewar bolup bu hadisada bir näçe harby gullukçynyň helak bolanyny habar berdi. Şeýle prezident ýylyň dowamyna serhet gullugyny degişli bir dikçörüň helakçyligi uçranlygyny we bu hadisanyň netijesini adamlaryň helak bolanyny tasdiklady. Şeýle prezident prokuratura edaralaryna azyk köpçünçiligini prokuror gödäwçiligini ýerine ýetirmegi, ykdysady jinaýatlar we korrupsiýa garşy görüşmegi, azyk haritlarynyň bahalarynyň ara tapawutlaryny seljermegi we bahalary durnukly saklamak işlerini talaba laýyk ýerine ýetirmegi tapşyrdy. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jem programmamyzy Gökdepe gyrgynçylygynyň 141 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte gepleşik bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň Paçsa Russiýasynyň Merkezi Aziýa sewtine gurunan basyp alçylykly ýürüýüşleriniň çägini Gökdepe galasynyň synyp, onuň müňlerçe goragçysynyň şol sanyny gala partladylandan soň galanyň içinde galan we guma tarap gaçan asuda adamlaryň wagşylarça kyrlyp öldürilen gününe 12-nji ýanwarda 141 ýyl boldy. Emma Türkmenistanyň öňkü prezidenti Sapar Murat Niýazow döwründe ýurt boýunça resmi ýagdaýda bellenmeli edilen hatyra uny inni Aşgabatdaky hökümetiň karary esasynda gyrgynçylygyň bolan gününe däli eýsem Türkmenistanyň 1948-nji ýylda bolan Aşgabat ýer titremesini ýogalanlaryň matam günü bilen goşulyp 6-njy ýarda bellenilýär. Türkmenistanyň Gökdepe galasyny goranlaryň we watan uğrundaky beýleki söwüşlerde gurban bolanlaryň hatyra uny 2014-nji ýylda häzirki prezident Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan sebäbi düşündirilmezden ýatyryldy. Türkmenistanyň Rus padşahynyň basywalyjy goşunlar tarapyndan basyryp alynýy baradaky hakykat ilki Sowet ýyllaryna berk ýaşyrynlykda saklanan bolsa, bu taryhyň dogruçul beýan edilmegine gerilen ikinji gadaganlyk ýurdun ikinji prezidentine degişli synçylar aýdýar. Tas 110 ýyllap inkar edilenen bolsa, 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwary türkmen taryhyna bir tarapdan erkin türkmençiligiň gutaran güni, ikinji tarapdan basywalyjylara garşy gahrmanlarça görüşilen güni hökmüne girdi. Şol gün galanyň düýbüniň partladylan ýerine adından 700 adamyň ölenini gaýdylýar. Rus goşunlary gala ýarlandan soň aýgatly hüjüme geçipdirler we öz ýurduny goran iraty bir uçdan kırıp başlapdyrlar. Aldyran adamlar guma tarap gaçyp başlanyny ätiýasly duran toply ýaragly atryýadyň başynda duran Uskobilhuň özi kowa ýol başlyk edipdir. Ýazgy Nargyl Çojagelliýewiň ýazmagyna görä, şonu bozgunlaryň ýygynyň piýada goşun 10 ýorsta çenli, atly goşun bolsa 15 ýorsta çenli kowalap gidipdir. Olar bozgunlaryň iň gür ýerlerini topa tutupdyrlar. Türkmenleriň gaçyp barýan ýoly çagy, aýal erkek jesedinden bolupdyr. Kowguçylar diňe madary garaňky düşüp, bozgunlaryň hatarlary gow seýreklerinden soň ýyllaryna dolanypdyrlar. Galanyň günni saat 12-den 20 minut işlerini, gün ortan partladylanlygyny göz öňünde tutsaň, gaçyp barýan ýaragsy ýylatyň näçe sagatlap gyrgyna berilenini hasaplamak kynýar. Rus harby işgärleriniň özleriniň Kropotkin, Maslov, Vereshchagin ýaly adamlaryň bu gyrgynçylyk barada galyran ýazgylary türkmenleriň aýal, çaga diýmän gyrlanlygyny görkezýär. Gradekowň ýazmagyna görä, Skobilov Gökdepede şeýle gyrgynçylyk etmegi entek Peterburgda ýüregine döwüpdir. 1881-nji ýylyň 20-nji fevralyny Skobilowyň hut ödeli bilen ýazmagyna görä, bozgunlaryň ýygynyň kowlanyny çagadyr aýal erkek 8000 adam öldürilipdir. Muny beýleki Rus harby işgärleriniň ýatlamalary hem tasdikleýär diýip Nargyl Çojagelliýewiň Gökdepe galasy oçerkini aýdylýar. Birinji Gökdepe urşunyny türkmenler 3000 çemesi adam ýetirip
Ruslary yeňen bolsalar, ikinji Gökdepe urşunda gawy makalyny olar 7000 adam ýitiripdir. Diňe galanyň alynan güni hem onuň içinde şonça adam öldürilipdir. Uskobilhun ekspedisiýon otryadynyň baş fıraçy Seyfilder'in ýazmagyna görä, gala alynanyny onuň içinde 7000 jeset bar ekeni. Ol ýene şonçarak jesediň galanyň diwarlarynyň düýünne çaly ýeri duglanyny ýazypdyr. Galanyň ilaty urşuň soňky günlerini hatda ölülerini jaýlamaga da ýetişmändirler. Gradek bilen Kropotkin käwr öýlerden jaýlanmadyk 10 jeset tapanlyklaryny ýazypdyrlar. Türkmenleriň ölleri gabaw döwründe hem galanyň alynan güni öldürilen adamlaryň sanyny 20.000 hasaplapdyrlar. Wepat bolanlaryň arasynda Han Mehmet Atalyk, Uraz Mehmet Han, Dykma Serdaryň ogly Akberdi Han da hem bar eken. Gala ýykylan güni 3000-den gowrak aýal ýetir alınıpdyr. Gaçyp giden adamlar ýyllaryny gaýdyp geler ýaly Ruslar ol naçarlary zamun hökmünde saklapdyrlar. Gökdepe galasynda gyrgynçylygyň ne derejede wagşylyk bilen amala asyrlanyny gawa günlerinde galanyň içine atylan oklaryň sany muktary hem görkezýär. Gala ýykylandan soň Skobilif 4 günlük talan eglan edipdir. 12-nji ýanwarda galanyň etegine 227 ofisier bilen 6672 sallat jemlenen eken. Rus ofisierler, aýratynam topçular köp haly talapdyr. Topokundan boşan kapırcaklar halydan doldurylypdyr. Altın, kümüş, şaýsep, Ruslar elini ile zady talapdyr. Peterburgdan, Moskwadan, Kawkazdan ofisierleriň aýallary hat ýazyp, äärleriniň halsyz gelmezligini berk talap edipdir. Maslow şol hallaryň bir çetiniň 1883-nji ýylda Parisdaky dukanlara baryp ýetenligini ýazypdyr. Gradek gala alynanyny talanyň zatlaryň bahasyny 6 million rubllip kesgitläpdir. Synçylar Gökdepe urşunyna göwerilen uly ýalňyşlyklaryň esas sebäpleriniň biriniň birazdan gazanylan ýeňiş bilen baglylygyny belleýärler. Taryhy maglumatlara görä, 1-nji Gökdepe urşunyna 1879-njy ýylyň 28-nji awgustynda Ruslar galanyň Demirgazyk Günbatar tarapyndan hüjüme geçipdirler. Şol söwgeşe Ruslar tarapyndan 3024 adam gatnaşypdyr. Ýöne olary galany almak başartmandyr. Şol gün Ruslar 453 adam ýitiripdirler. Türkmenler bolsa 600 sany berdanka oljalypdyr. Gökdepe taryhyny Rus arhiwlerine gidip öwrenen Nargyl Hojagelliýewiň pikirine görä, oljalynan ýaraglaryň öldürilen Ruslaryň sanynyň köp bolmagy ýa ölenleriň sanynyň azaldylyp görkezlenýäni, ýa-da Ruslaryň gorkup ýaragyny taşlap gaçanlarynyň hem az bolmanyny aňladýar. Şol söwgeşden soň Ruslar ýerine gidýär. Ýöne olar şonu gitmek üçin näl, täzeden gelmek üçin gidipdi we Türkmen hanlarynyň ýalňysy şu ýerde ýatyrdy diýip synçylar aýdýar. 1881-nji ýylyň 11-nji ýanwaryna bolan Gökdepe gyrgynçylygy Rus padşahynyň basywaljy generallarynyň Türkmen topragyny watan goraýjylaryndan gadaply öz alyp ýaragsyz asudy ýylata çenli köpçüliklerin gyrmagynyň ilkinji misallar. Onuň 1873-nji ýylda Hywa söwgeşlerini öz topraklaryny goran gadawatly türkmenler hem asudy ýylat çaga çuwgalary bilen bilelikde köpçüliklerin gyrgyna berilipdi. Emma Türkmen metdugaty, hatda Harpudoga taryhy, watançylyk terbiýesine degişli neşirlerde hem Türkmen taryhynyň ak tegmilleri, geçmişde göwerilen harby ýalňyşlyklardan alınmaly zerur sapaklar barada ýeterlik maglumat bermeýär diýip azatlyk bilen anonimlik şertine gurulşan yerli taryhçylar aýdýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, Azatlygyň Gökdepe gyrgynçylygynyň 141 ýyllygyna bagyşlanan ýürüýte gepleşigini dinleýärsiňiz. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysynyň beren maglumatyna görä, Lewaply resmiler ýylatyň 12-nji ýanwarda gonamçylyklarda sadaka bermegine, watan uğruna söwgeşlerde şol sanyny Gökdepe söwgeşine wepat bolanlaryň ruhyna aýat töwür etmeklerine ruhsat bermändirler. Aýdylmagyna görä, her ýyl darganaty we seýdaty gonamçylyklaryna, Astanabawa gonamçylygyna mal öldürilip, mätäz adamlara sadaka berilýärdi. Şu ýyl 12-nji ýanwarda gonamçylyklarda sadaka bermäge ruhsat bermediler. Sadakany başga senede beriň. Ruslar bilen bolan söwgeşleriň ýatlanmagyny hökümetde oturan käbir rus dilli ýolbaşçylar halameýär. Sadaka bermegi siýasalaşdyrmaň diýip, Sewitiň imamyna tawşyryk berildi diýip habarçy öz çeşmelerini salgylanyp habar berdi.
Azatlyk ýurdun beýlik sebitleriniň degişli ýolbaşçylaryndan Sultanyny Aşgabatdaky häkimetlerden bu mesele boýunça hiç bir düşündürüş alyp bilmedi. Bu temany Pragada ýaşaýan türkmen ýazgysy Hudaýberdi Haly bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Hudaýberdaga Türkmenistanyň prezidenti 12-nji ýanwarda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirip, ýene bir gezek ýurdun goranç ukyýuny hemde milli goşunyň maddi enzamlaryň binýadyny puwtalandyrmak, harby gullukçylaryň hüner derejelerini kämilleşdirmek meseleleri bilen gyzyklandy. Şol wagtda türkmen medeniýeti ýene bir gezek Göktepe pazygasynyň ýyl dönümini agdaman diň bolmadyk söwgeçlerde watan topragyny gora bilen adamlary, gyrgynçylygyň pidasy bolan asudy ilaty hatyrlamak mümkinçiligi elden giderdi. Diňe Göktepe pazygasy hem däl. Türkmen medeniýeti Garabatda bolan agyr wakalar hem ýatlamaýar. Şol wagtda prezident ýaşlara ýokary derejeli watançylyk terbiýesiniň berilmeligini tekrarlaýar. Eýsem watan urunak söwgeçlerde gurban bolanlary ýatlaman, taryh söwgeçleri öwrenmän watançy ýaşlary ýetişdirip bolarmy? Elbette bir kıyın mesele belki de bolmaz diýip pikir edýän sebäbi munyň özi şol kolonial siyasatdan gelip çykýan netijeler. Kolonial siyasatyň halkyň aňyna, halkyň düşünjesine agyr garba urmagy netijesinde emele gelen ýagdaý. Şol döwürlerde meselem Göktepe ýykylanyna watan elden gitdi diýipdirler. Ol adamlarda watanyň öz elinden başga bir adamyň eline geçenligi baradaky pikir dörekdir. Eger ýadyňda bolsa ýazyjy Sapargelli Any Sehet Türkmeniň iň soňky göre oglusy Göktepe söwgeşini ölüpdir diýmek halýady. Belki olu şeyledir, belki olaryň nesilleri, olary gören adamlar, şol batyrlary gören adamlaram bardy. Ýöne olary da soň bilen ýeke-ýekeden halkyň arasyndan saýlap alyp ýok etdiler. Meselem Gulmuhammedow we Faiz Seyitbaý öwderdi fiýal adamlary ýok etdiler. Soňra döwlet ýolbaşçylaryny Türkmenistanyň häzirki durkuny esaslandyran adamlary ýok etdiler. Şoň bilen birlikde olar milletiň watana bolan sevgisini ýok etdiler. Watana bolan buýsunçyny ýok etdiler. Eger de biz Sowet döwrüne gaýdyp gelsek, meselem 90-njy ýyllarda men Baltika ýaka döwletlerine boldum, Latviýada. Şonda Latviýada ekologiýa ýagdaýyň agyrdygy barada gurrun berdi bir ýerli ýazyjy. Na deňiz hapalanýa Baltika deňiziniň kenarlary arasalanmaýar diýip. Şonda beýleki bir Rus ýazyjysy. Seniň bu aýdýanyň hiç zat, eger şu ýeri biz Sibir bilen deňesek, onda bu ýer gül ýaly diýdi. Latviýaly ýazyjy bolsa, biz Sibirde ekolog ýagdaý hapalanýar, zaýlanýar diýip öz ýurdumuzy zaýlap bilmez diýdi. Olarda şolar ýaly uly söýgü bardy öz watanyna, öz topragyna. Şol sebäpli gynansak da türkmenleriň arasynda bolmady, soňky nesiliň arasynda. Türkmenler öz ýurduna, watanyna parksız boldular. Hatda ýurdun paýtagty Aşgabatda ýumrup durlar, hiç bir adam oňa garşy çykanok ýa-da bir edýäniň näme diýip soraýan adam ýok. Yoksa paýtagty ýumrup durlar. Şol meselede adamlar gatnaşmady. Men diýjek bolýanym, adamlardaky watançylyk duýgy şeýle pes derejeye düşdi. Şol kolonial siyasatyň täsiri bilen. Şonuň üçin hem onu ýangadan galdyrmak, ýangadan onu diklemek häzirki hökümet ýolbaşçylaryna agyr bolsa gerek. Indi Hudaýberdi Haly siz Aşgabady ýumrup durlar diýeňizde şo köne Aşgabadyň taryhyny ýok edýärler diýmek bolýarsyňyzmy? Şonu diýmekçi bolýan, sirkulyar ösüş diýen bir kanun var, şäherler barada. Şäheriň sirkulyar ösüşi diýilen bir kanun var. Şol şäher nämeden başlanýar, soň nähil ösüp haýsy derejelere baryp ýetipdir. Şäher beýän, şäheriň taryhyny saklayan şol maglumatlar, şol taryhym Aşgabatdan ýok edildi. Meselem 48-nji ýylda Aşgabatda iň agyr ýer titremeleriniň biri bolup geçdi. Şol ýer titremeden hiç bir alamat galmady. Ýogsa ýykylan jaýlar, hatda teatr jaýy, meselem opera we balet teatrynyň tomoşaçylar oturan bölegi ýykylypdyr, sahna da galypdyr. Gyzyl mahmally sahna galypdyr. Şolar ýaly ýadgarlyklar saklap bolardy. Ýöne şolaryň hiç birini saklamadylar. Şolaryň ählisini ýok etdiler.
Şoň bilen birlikde häzirki Türkmenistan döwletini guran adamlary Gaýsy Atabaýewiň, Nedirbaý Aýtakowyň ýadygarlyklaryny ýok etdiler. Muňa da hiç kim sesini çykarmady. Hatda gonamçylyklary ýok etdiler. Meselem Aşgabatyň ortasynda Goçgorata diýip bir garypça gonamçylyk bardy. Şol gonamçylyga çenli üstüne jaý gurup, mikroraýon gurup ýok etdiler. Hatta şol ýerde näçeli beýik adamlaryň ýatanlygy barada halkyň hakydasyny, halkyň hormatyny da milletin elinden aldılar. Bu da ýerden şu hatira gününe gaýdyp gelsek, öňkü prezident Sapar Murat Niýazowyň döwründe hatirasy tutulan watan gorugçylarynyň hatira gününiň soňra tebii hadise sebäpli ýok bolan adamlaryň matam gününe birikdirilmeginiň sebäbini näme de görýärsiňiz? Bu ýerde belki de Türkmenistan üçin möhüm siýasy sebäpler bardyr ýa-da bolandyr. Belki tarih hukukçylyk meseleleri bilen bagly ýa-da Moskwanyň soňky döwürdäki meýillere esasynda prezident Berdimuhammedow Niýazow gararyny has çeýe, has aňyrlary keretmeli bolandyr. Mesele şu tarapdan seredip bolarmy? Elbette ol bilen şu tarapdan seyretmek mümkün. Sebäbi Moskwa häzirki döwürde öňkü imperiýany beklemekçi bolýar. Ýagny edil öňkü imperiýa däl, ýöne şuňa meňleş. Şuňa kywatdaş bir umumy birligi, siýasy birligi, öz täsirindäki ýurtlary özüne baglamak isleýär. Şol wagtdan Türkmenistanyň Moskwanyň alyp barýan siýasatyndan gorkmagy tebii zat. Olar şondan gorkýarlar. Şonuň üçin Göktepe'de hatira gününi bellemek meselesini aradan ayırdılar. Hamana onu ýadymdan çykardylar. Egerde Niýazow bilen Berdimuhammedow barada aýdylanma, onu Niýazow özüne Türkmenbaşy diýen adally. O şol ady ödemek üçin halkyň milli duýgusyny aralaşmak isledi. Bütün Türkmeniň, dünýä Türkmenleriniň serdary bolmak isledi. Ol öz halkyny beýe götürüp, şoň bilen birlikde özüni de beýgeldip bilerin diýen pikir bardy. Iň bolmanda şeýlerak arzuwlar bardy onda. Ýöne Gurbanguly Berdimuhammedow olar ýaly arzuwy ýok. Onun arzuwy başga, Berdimuhammedow başga ugurlardan özüni awraýalýar. Meselen at çapmak bilen ýa-da çapyşyk maşinalaryny sürmek, tigir sürmek ýa-da pyşak zıngmak, oňdaşyndan iň esasy güýmenjesi diýjeklik, artygy bilen täze aýdymlar döretmek ýaly işler bilen şolar ýaly güýmenje bilen öz awraýyny beýgeltmek isleýär. İkisiniň bir neme ýokly başgarak. Ýöne ikisiniň hem iň ahirki maksady diňe öz şahsiýet kultuny beýgeltmek. Ol biri meselem 75 metr belentlikdäki sütüniň üstüne çykan bolsa, soňky dağ gerişiniň bir gaýanyň üstüne öz aty bilen çykdy. Inni Hudaý berdi, bagyşlaryň sözüňizde bölen Sewitin beýleki ýurtlaryna şol handa Orsiýetde hem basybalçy uýuşlara garşy alınıp barılan goranyş uruşlary ýa söwgeçler barada sapaklar geçirilýär. Bular öwrenilýär. Watan uruna bolan uruşlaryň öwrenilmegi näme üçin gerek? Ýa bir Türkmenistanlar üçin gerek gelmi? Türkmenistanlara zerur dälmi? Elbette bir Türkmenistan üçün gaty gerekli. Öňde soňda şu mesele Türkmenistan dolanmaly bolar. Eger öz watançylaryny, ýurdu söýýän adamlary terbiýelep ýetişdirjek bolsalar, onu şu mesele hökman dolanarlar. Ýöne gynansalam häzirki wagtda şenlik ol ýok. Türkmenistan ine soňky wakalardan görnüşine görä Sewitde bir galagoply döwürde ýaşaýan şoň bilen birlikde de prezident Berdimuhammedow şu goşuny aýratyn üns berýär, goşunyň üpjünçiligine aýratyn üns berýär. Soňky döwürde döwrewapla yaraglaryň satyn alynanyny gaýdylýar. Ikinji tarapdan şu kadrlary ýetişdirmek meselesi bolýar hökümet mejlislerinde. Türkmenistan şu taryhy uruşlary, geçen uruşlary öwrenmek meselesine, olaryň mektepde geçilmegine ýakyn wagtda gelip bilermi? 5-10 ýylda gelip bilermi? Şeýle bir üýtgeçlikle garaşýarsyňyz. Şu hökümet ýolbaşçylaryna bir şeýle pikir dörep bilermi? Şuň zerurlygy bardy. Bir yerde yıllar barada bir zat aytmak kıyın, sebäbi häzirki döwürde ýagdaý birden özgörýär, gaty çarp özgörýär, garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykýar. Şonuň üçin belki onuň ýakyn geljekde bolmagy mümkin, şeýle taryha üns bermek meselesiniň. Belki de onuň bir näçe ýyllap ýa süýşürilmegi de mümkin. Ýöne häzir etsenli şol uğurda alamat ýok. Meselen şol basbalçylara garşy görüş meselesi. Aleksandr Nevskiy adly Orsiýetiň ýörüte ordeni var. Şol orden bilen Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow syýlaglanyny. Olar şol öz gahrymanynyň adyna şeýle ordenler döredýärler. Ýa-da Sworf adyndaky orden var. Emma Türkmenistanyň gahrymany barada, takyk bir alynan gahryman barada şeýle orden ýa-da medal ýok, häzir etsenli. Diýmek şu tema berilýän ünüs
ören pes häzirki döwürde. Inni ýene de bir mesele gaýdy gelmek gerek. Milletin agzybirligi, ýene de ýurdu gorumak meselesi. Kut şol Göktepe gyrgynçylygynyň öň ýanyna türkmenler birleşip başlapdyrlar. Meselem Garrygaladaky bolup geçen söwüşde türkmenler birleşipdirler, hem ýeňiş gazanypdyrlar. Şonuň bilen birlikde Saragat galasynda bolan söwüşde türkmenler birleşipdirler, şonuň bilen hem ýeňiş gazanypdyrlar. Kut şolar ýaly Göktepe söwüşinde de türkmenleriň köp bölegi birleşipdir. Şol güýç owal başda Ruslara garşy kolonial goşuna garşy bir görüşip bilipdirler. Ine şeýle agzybirligi, şeýle jewsligi halkyň arasynda ünlemek üçin, onu halka ýetirmek üçin tarih sapaklaryna şonuň öwrenilmegi zerur hem gaty gerekli. Hudaýberdi hali gepleşigimizde gatnaşyp beren uruňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun. Hormatly dinleyijiler, eýsem bu meseleler boýunça sizden ähili pikir garaýşlar bar. Bize ýazyň, telefon edin. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky saganynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.